Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 25-nji awgustynyň aksanyna Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Palestina döwletiniň daşary işler ministri bilen dowuşdy. Türkmenistan Russiýa Federasiýasynyň Primorskiy kraý sewitiniň çağlary üçin insanperwer kömegini berer. Türkmen synody işgärleri Hazar Mowsumlar 2023 festiwalyna çykyş edýärler. Ähli Android smartfonlar öňküden çalt işleýär ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Palestina döwletiniň daşary işler ministri bilen dowuşdy. 2023-nji ýylyň 24-nji awgustynda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow, Palestina döwletiniň daşary işler we daşary ýurtlarda ýaşaýan palestinalylaryň işleri boýunça ministri Riyad Al-Maliki bilen dowuşdy. Mehman gahrman arkadamyza wagt tap kabul eden üçin Twitterden hoşallyk bildirip, Aşgabatda ýene-de bolup görýändigine şatdygyny beledi. O Türkmen paýtagtynyň binägärlik keşfini özgörtmek boýunça amala aşyrylýan giň gerimli işleri ýokary baha berdi. Riyad Al-Maliki Türkmen halkynyň milli liderine Prezident Mahmud Abbasyň salamyny we Palestina sapar bilen gelmek barada çakylygyny goşurdy. Halk maslahatynyň başlygy Palestinanyň daşary işler ministrine gadymy mehmansoýur Türkmen topragyny mübarekläp hemde hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, dostlukly döwletiň prezidentine salamyny beýan etdi. Gahrman arkadamyza mehmany Palestina sapar bilen gelmek baradaky çakylyk üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow betarap ýurdumyzyň dünýäniň ähli döwletleri şol sany ýakyn günnägörüm ýurtlar bilen deň hukukly netijeli hyzmatdaşlygy ösürmek ugruna ıgrarlygyny tasdiklap, Palestinanyň daşary siýasat edarasynyň ýolaşasynyň Türkmenistana şu saparynyň netijeli boljakdygyny anam bildirdi. Türkmen Palestina hyzmatdaşlygynyň geljegi barada pikir alşmalaryň barşynda halk maslahatynyň başlygy we mehman iki döwletiň arasyndaky siýasat diplomatiýa hyzmatdaşlygyň dostluk, mehmansoýurlyk, ynançmak we birek-bire hormat goýmak esasyna depinli ösýändigini kanagatlanma bilen naktadylar. Türkmenistan Russiýa Federasiýasynyň Primorskiy kraý sewitiniň çağlary üçin insanperwer kömegini berer. Türkmen halkynyň gadymdan gelýän hoşniýetli gatnaşyklarynyň we insanperwerlik ýörelerlerinden ugralyp, Russiýa Federasiýasynyň Primorskiy kraý sewitine tebigy hadisalaryň bolup geçendigini göz öňüne tutup, bu sewitde ýaşaýan çağlar üçin Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň adynan 2023-nji ýylyň awgust aýynda insanperwerlik kömegini iýermek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buyrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda Dokma Senagat ministrligine hemde senagatçylar we telekaçylar birleşmesine Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasy bilen hyzmatdaşlykda degişli haritlardan we azyk önümlerinden ibaret bolan insanperwerlik kömegini Russiýa Federasiýasynyň Primorskiy kraý sewitiniň çağlary üçin taýýarlamak hemde mutsuz bermek tawşarly. Şeýle hem daşary işler ministrligi 2023-nji ýylyň awgust aýyna Russiýa Federasiýasynyň Primorskiy kraý sewitine insanperwerlik kömeginiň iýerilmegini we goşulmagyny gurumçylykly geçirmäge borçly edildi. Türkmen synody işgärleri Hazar Mowsumlar 2023 festiwalyna çykyş edýärler. Hazar ýaky döwletleriniň öňdebarjy synody işgärleri Hazar Mowsumlar 2023 halkara nusgaw synody festiwalyna çykyş edýärler. Dün Astrahan Kremliniň açyk meýdançasynda festiwalyň açylyş dawrasy geçirildi. Şol ýerde opera sahnasynyň ustadlary Hazar döwletleriniň simfonik orkestri bilen bilelikde Mikhail Golikowyň alyp barmagyny multimedia görkezilişi görnüşinde konsert geçirildi. Festiwalyň çägini Azerbaýjan güni, İran günü, Kazakistan günü we 28-nji awgustda bolsa Türkmenistan günü geçirilýär. Bu çäre Türkmenistanyň halk artisti Atagella Qaryagdiýew, pianinoçy Vladimir Mykyrtumow we Bagram Doliýewiň çeper ýolaşlygynaky Kamerat Aşgabat dörüjülük topary gatnaşýar. Festival 2023-nji ýylyň 6-njy sentýabrynda tamamlanar diýip gurumçylarynyň saýtyna saglanyp Orient habar berýär.
Ähli Android smartfonlar öňküden çalty işleýär. Google kompaniyasy Android amallar ulgamyna programmalaryň iş gurşagy bolan Android Runtime tezeledi. Bu tezelenme Android ulgamynyň esasyna işleýän ähli enjamlarda diýen ýaly programmalaryň işe girdilmegini çaltlaşdyrdy. Bu barada Mail.ru habar berýär. Android 12 we 13 üçin artyň teze görnüşinde Google teze optimizasiýalaryň has çaltlaşdyrylmagyny öpçün etdi we mikro ýalňyşlyklar düzeltmek üçin teze patchlar has tez gelip başlady. Munyň netijesinde smartfonlarda, planşetlarda we beýlek Android enjamlaryna programmalaryň işe girdilmek takminen 30 götürme ýokarlandy. Tezlenme götürme enjamyň belli bir modeline baglydyr. Şeýlekem ulanjylar Android 10-çe esaslanýan teze enjamlaryň işe girdilmegi hem tezlenendigini belediler. Indi bu amal ortaça öňküden 20 sekund az wagt alýar. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanda ýylyň ustat bagwany belli boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asyry bayragyny almak ugrundaky beýleşigiň çäklerini geçirilýän höwetçiň aýdymçy ýaşlaryň Ýanglan diýarym telebeýleşiginiň jemleýici tapgaryna gatnaşylary. Ýaşlar üçin $1000 baýrakly beýleşik ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň inki sanynda görüşýänçek, hoşta bolun.